2024-2025 okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli guralan dabara. Olar uwuklentlige betlenni. Okuw ýylynyň tamamlanmagyna bagyşlanan dabaralar garaşsyzlyk binasyna gül goýmakdan başlandy. Ähli çäreler belirli maksatnamalar boýunça ýokary ruhulentlikde geçirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejlikli dähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Ýurdumyzyň okuw mekdeplerine geçirilen dabaralar bilim özgörtmeleri üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň öz bolşy beýany urildi. Okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli giň gerimde geçirilen çärelere ruhberentlik mahsus boldy. Ýurdumyzyň bilim siýasatynyň esasy maksady her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim habaty öz ukybyny, zekinini dol ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köpürli zekinlerini we ukyplaryny ýöne çykarmagy babatda Türkmenistanyň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumlaryň çäreler elkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçiligi işi, saatlaşykly ösen ýaş netli, hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin derul bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirilendir. Geljekde ýaşlarymyzy watanmada täze bilintikleri çykarmalylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ilmi-tehnika täzelikler ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilendir. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli, milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelemek, hormatly prezidentimiň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amalaşdyrylýan giň möçürli özgörtmeleň esasy urlarynyň biridir. Bolgamda özgörtmeleň üstünlikli amala aşyrylmagy, okutmagyň öňde barçy usullaryna giňden ulanmak, ýaşlarda döwrewap hüner endiklerini kemale ýetirmek, ýokary hünerli işgärleri taýýarlamak bilen baglanşyklylar. Döwlet siýasatymyzyň strategik ugry hökmüne milli bilim ulgamynyň hilini hemde mazmuny dünýä ölçülerine laýyklykda öpçün etmek maksady bilen giň möçürli özgörtmeleri amala aşyrylýar. Ösen ýurtlaryň tejribesini hemde ösüşini nazara alyp, ýaşlaň beden we ruhy taýdan sagdyn ösmegi, watançylygyň bilen ruhyny terbiýelenmegi, täze bilimleri özleşdirmegi bilen baglanşykly möhüm wezipeler durmuşa geçirilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady berkarar watanmyzyň syýasy, ykdysady, medeni binýadyny pogtalandyrmagy, ilmi we bilimiň mümkinçiliklerini ýurdumyzyň täze bilentlikleri ýetmegine gönükdirildi. Şoňa görä garaşsyz ýurdumyzda döwrewap orta hüner ýokary mekdeplerini gurmak, iň täze bilim usullaryny, maglumat tehnologiýalaryny özleşdirmek, jemgyýetimiziň aň bilim derejesini hemde dörejilik ýeşçiligini ýokarlandyrmak babatda ägurt uly tejribe toplandy. Şu babatda bilim ulgamynyň işgärleriniň, mugallimligiň öňünde zekinli we täzeçe pikirlenmegi başarýan ýaş nesli terbiýelemek, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, meýilnamalar we maksatnamalary kämilleşdirmek, watanymyzyň dünýäde awraýyna hasam belinde galdyrmagy işine sarlamly goşun goşmak wezipesi sürýär. Dabaralara gatnaşyjylar, ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň garaşsyz döwletimizde hemme taraplaryň ösdürmekde uly ähmiýeti eýidigini aýdap, hormatly prezidentimize ýaşlar barada ýadygysyz ala edýäni üçin hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezidentimiň belleşýäli biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny unutup bilgen, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan uly üstünliklerine boýsunýan, garaşsyz hem beýtarap Türkmenistanyň şan şöhratyny hasam artdyrmaga çalışýan hakyky watançylygyň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Watan muqaddesligi üçin berja edilen işleň netijeleri, ýurdumyzyň ösüşleri, ýaşlaryň durmuşyna aýratyn öwüşgün çaýga. Häzirki bagtyar döwrümizin ýaşlary erterki gün ýurdu beýgeljek, Türkmen döwletini gülletjek oglan gyzlardyr. Ýaşlaryň joşgunly hyjygy, watana bolan söýgüsi, halal zähmeti, ihlasy, şu güne buýsan jörökşen geljegi anamy, dostlugy, söýge bolan sarpasy, sagdyn durmuş gadalaryna ıgrarlygy, täze taryhy zamananyň beýanyna öz synmaz orun tapýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadaly gahrman terdarmyzyň başdanlygyna, ýurdumyzda ykdysady özgörtmeleri öpçün edýän maksatnamalar üstünlikli amala aşyrylýar. Düýpli özgörtmeler ykdysadiyetimiziň ähli urlaryny gurşap alýar.
Häzirki döwürde alınıp barlayan ajaýyp işler watanymyzyň mundan we ýanada gülläp ösmegine, halkymyzyň esretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirlendir. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesine edilgen aladalar özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmen ýaşlary garaşdy baky bir tarap döwletimiziň geljegi, ýaşlyň ruhy we beden taýdan sagdanlygy, hüner taýýarlygy esasynda kämil şahsiýet bolmagy, döreçilik okuýy hemde pikirlenmek başarnygy, jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ösüşine uly etergi bergen güýçdir. Etlenlik döwletiň kuwatynyň ykdysady görkezjesi diňe bir tebii baýlyklar bilen däl, eýsem ýetişdirip bilgen kämil hünermen nesiller bilen kesitlenilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlyň döwri we bilim almaklary, hünerlerini kämilleşdirmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Hormatly prezidentimiziň sanly bilim ulgamyny ösdürmek barada amalaşyrgan işleri, ýokary netijeleri betlenýär. Burada durmuşa geçirilýän işleň her biri arkadagy gahrman serdarymyzyň öňde goýýan degişli wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklylar. Ýaşlar özleri hakyndaky ägirt ulaladalar üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan edýärler.